Türkmenler kadim döwürlerden beri Orta Asya'nın ýöreginde ýaşap gelýärler. Bu halkyň taryhy müňlerçe ýyl dowam eden göçler bilen baglanşyklydyr. Türkmenistan türkmen halkynyň ýüregi we iň uly ýurdy. Bu ýurt dünýä boýunça türkmenleriň iň köp ýaşaýan merkezi hesaplanýar. Tahminen 7 milyon ýylatyň 85 göterimi türkmen halkydyr. Aragym çöli Göbekdağ daglary, Merw we Aşgabat ýaly taryhy şäherler, Ahal we Lewat ýaly vilayetler. Hemmesinde de türkmen medeniýetiniň ýyllaryny görüp bolýar. Türkmenistan diňe bir döwlet däl, bütün dünýä türkmenleriniň ruhy merkezidir. İran devletinde de hem ulu Türkmen cemiyeti var. Olar esasen Türkmen Zahra diýip tanylýan ýerde ýaşaýarlar. Gülistan we Demirgazy Horasan vilayetlerine. İran'da Türkmenlerin sany 2 milyon 400 bin çelli diýilýär. Gümmet, Akkala, Endo-Türkmen, Kelara we Marawdepe İran'da Türkmen durmuşynyň ýüregi bolup durulýar. Awganistan'da hem Türkmen bar. Esasen Demirgazyk vilayetinde. Faryab, Joljan, Sarık we Herat. Olaryň sany bir näçe milyon diýip çakadylýar. Şöyle de Türkmenler Özbekistan, Kazakistan, Rusiya, Türkiye, Irak we Çin hitaýda da bar. Olar adatlaryny we dillerini şu gün hem saklaýarlar. Türkmen dili oğuz Türk dillerinin bir bölegi bolup, baýsız hazynasyna eýedir. Halkyň köp bölegi sünni musulmandyr. Haly dokumak, saz, atçylyk we toý däpdemiz türkmen medeniýetiniň ýüregidir. Her ýerinde, çölde, dağda, ýa-da şäherde türkmen öz köküne baglanandyr. Türkmen halky diňe bir milletdir. Olar taryh, dil we ruh bilen birleşen halkydyr. Dünýäniň miresinde ýaşasalar hem türkmenlik olaryň ýüregindedir.